Otam şadan bir siyaseti yankı boldy. İkincisi näme? Ýek gadam bagyp bir hatyry do gadam bejerok. Gelýärler hukumet hay İslamiýyň içine bir siri imtiyazlar bize berjek. Falan karhana urup berjek. Falan etjek. Bu taada bize nep çykyp bereli. Ýene bir aýdyly, zahira näme? Ýek gadam iýe gaýtýarlar. Emma derzemle inke şydatlar etşi alakda bir hatyry do gadam bejerok öz ferhengine şo tak getirip muhtelif resanalaryň üstünden şu taada näme etýärler? Musulmanyň logmatyny haram bolmagyna, musulmanyň logmatyny marahim bir şöbheli bolmagyna zähmet çekip o tarapdan bir hijabi betejabi bir surete penhan marahim ýaramaklygyna nihaýaten aşkar bolupda şu suratynda zahiren gelip duran musulmanlaryň marahimi elinde däst besse dollar emma haýykatda etekden işlepdi näme etýärler? Harap etýärler. Hemçinani kişidat nagadyr ulamalyň hakynda da bolugly. Başdaki memleket İslamiýda şu edilen iş. Gelýärler ulamalara ýek gadam bagyp ýygy aýtýarlar. Çakerem, nokerem aňyr berdi diýip sonra näme etýärler? Şol alymyň, şol ahonyň, şol mowlebiň benehwi özüni döwlet wabas etýär. Türkiýede edilen iş, Afganistan'da edilen iş, Pakistan'da edilen iş. Gelýär döwleti özüni wabas etýär. Otam bir gadam ýygy aýtdy. Oňa bir mugyýet berýärler, oňa bir şahsiýet berýärler. Oňa bir barahym taňyz bir bejahat berýärler. Ýygy aýtýar, wagtyky ulama Hazarati merdimde görüpdir ki o da yine devlete koşuştu da. İnsanlar şun bilen näme bolýar? Dinden etimat selp bolýar. O wagty ki bir adam şu ýoldan gelip çöre çykarsa, şol alymyň näme bolupdyr? Soňram bolan daçy wagty ki logmatyna nahalysy gelýär. Logmatyna Allah bilen peýgamberiň aýtýanlaryny baran tämin bolmaýar. Şoň irtibaty Allah bilen gat bolýar. O şu suratynda Türkiýe dargadypdyrlar ulamalary. O şu suratynda Afganistan'a kadar tike barahim kafirler zatlar bölek oktapdyrlar musulmandygyny. Otam şu taýdan bu da şuň üstüne gurun. Bir gadam ýygy aýtýarlar, zahiren emma etekdäki öz maksatlaryny idarlap barahim şu suratynda jamaada gelýärler, dödessigi diretmekle näkeme sebäp bolýar Hudaý taýdan.